Adatlık radyosuna gülönçülür hareketi deyilyen yani, bilen il teşkli bolmakta guman edilip, uzok möhletlöyün türümü tutsoğluğuna hüküm edilen yönü şu alta çenli bilinmedik tutsoğluğun yeni birinin cinayet işi hakkında mağlumat gelip kovuştaya. Bu mağlumatı anonimlik şertinde adatlığa yetiren tutsoğluğun maşalasının yakınlarının biri 2017. yılda tutsoğ edilen Muhtar Seyidif'ten 7 yıldan qorak valtveri hiç il xabar alıp ya. onun nəhili yağdaydadığı barıda maglumatun yoktuğuna aydıp sonka ıkvalı varada alada bildiriyyara. Livan Fulanatının Türkmenavar şəkərini eləşən Bağtiyarlıq və Baxır Hədər Xizmətlər Mərkədi. Toy məkanlarının əyəsi olan Muxtar Seyidif 2017-ci ildə tutsuq edildi. Onun iki sani yaş oğlunu bilən tölüq əsasına cıntıq atnaşıqı girinliqi, beçə varlıq edinliqə idilib Türkmenistanın Kodeksinin 135-ci maddəsi. Tədə Cinayət Kodeksinin 133-ci maddə əsasına yalan ayıplama bildirildi ve 20 yıl türmə tutsuqluğuna hökum edildi. Dip ıtıvarlı çeşməmiz aytdı. Onu yakından tanıyan çeşməmiz ve Türkmenavat şəhər Palita bölümündəki yeni bir çeşməmiz muhtarın qadiyyət işinin yapıq qapıların arkasında geçirlendiğini ve qadiyyətin gelen kararının qalplaştırılan ıtıvarsız görközmələrə dayan yandığını aydıb, həkimiyyətlərin onun biznes edip qadanan imləyini göz dükendiyini belli yerleri. Mukhtarın elinak emlakini almak bakanasi bilen Prokuratura ve Milli Khoqsuluq Ministriliği onu guli önçüler bilen bir khatarda bastılar. Velayetda mukhtar vakası dilip giyinlen birinyan xadisada mukhtar korrupsyon sistemanin pidati voldi. Dip polisiya da ki çeşmämiz anonim şertde aýtdy. Muhtaryň maşalasynyň ýakynlarynyň biri şonuň üçin hem onuň tosu edilen gününden bäri daşarky dünýäden berk üzüňölükdi. Hiç bir howsarny görkezilmän saklanyň ýandygyny, onuň nire de we nähili ýagdaýda barada hiç şeýle habaryň ýokdygyny, howsarlarynyň onuň soňky ýkwaly barada juda aladalan belli belleýär. Polisiýadaky çeşmeler onuň bayramaliinin türmesinde gabalandygyny ýarlary. Başçada hiç şeýle habar ýok diýip çeşmämezi aýtdy. Ol muhtarın tul edilen döwründe onun bilen garyndatlyk ýa-da tanyşlyk olan bolan adamlaryň 14 şahsyny hem MHM ýa-da şäherler tarapından ýetip basyş edilendigini aýdyp şeýle diýdi. Feýdatlar Feýdatlar Türkmen Döwlet Moghulçylyk Institutynyň öňkü kafedra müdirleriniň biri Muhtar bilen garandysyq gatnaşygy bolanlygy sebäpli bir aýagy ulanyp tobolukda saklany, şonuň ol mikro inSult geçirip onuň çep eli gýymaldamaz bolup galdy. Dip çeşməmiz aytdı. Adatlıq yokorda beyan edilen yağdaylar varadı Livavın həkimiyyətlərindən şolsanda polisi müdürlüğündən və məhəmənin yerli idarəsindən tesvir alıp bilmədi. Bu maglumat gülön hereketi deyil, bilen yani, bilən il təşkili bolmaqda edilip edilib ya da emləklərini almaq üçün matlaplı ayıplanandır öydül, yönü şu çenli bilinmədik tosoğların yeni birinin cenayet işi haqında adatlıqa sonkı bir doğamında gelip qoşun ikinci xabardarı. Türkmen türmesinde ýerinde diri ten 7 ýyldan gowrak wagt bäri nirede nähili ýagdaýda saklanýandy bilinmeýän şatlyk ýagmurowyň maşgalasynyň biri onuň da şary ýurtda ýaşaýan aýalyny abanyan hop barada eşiden elin habarından soň anonimlik şertinde 9-njy maýda azatlygy ýetirdi. Şonda Çeşmämed Ýagmurow hem Türkmenistanyň kodeksinin Kodeksiniň 135-nji maddasy esasında beçewarlyk eden 14 ýaşlaryndaky oglany zorlan hökmünde hüküm çıkarlandığını ve onun 2017 yılın iyun ayında 17 yıl azatlıktan mahrum edilendiğini ayttaya. E. Ema onu yakinden tanayan adamlar paytıhtaki kadiyetin yapı kapıların arkasında gelen kararının qalplaştırlan. Iğt varsız görközmeleri dayan yandığını ve hükümetlerin onun biznes edip qadanan imleğine göz dikendiğini belledilere. 2016 yılda Türkiyede bolp geçen ağıdarlışık sinanışıklar bilen bağlı vakalar boyunca Türk hükümeti birleşen Ştatlarda yaşayan din ruhanısı Fethullah Gülen'i ve onun iyidini eğercileri ayıpladı. Bu vakadan sonra Türkmenistan 2017 yılda Gülen hareketi bilen il teşkilü olmakta güman edilen 18 Türkmenistanlı rayatı uzak mühletli türme tutsağılığına hükmetti. Kalı verse şol mayında adatlığın yerli çeşmeleri Gülençüler hareketi bilen il teşkilü olmakta ayıplanıp dine levapta ağzından 50 çemesi adamın tutsağı Edilendiğine haber verdiler. Şonda Türkmen hökümetindäki ınamdar çeşmelerimiz bu raýetlerin aglawasynyň epesli gerdijli telekeçilik işleriniň bolundygyny aýdyp, olaryň häkimetleriniň adamlarynyň hususi emlärini almak ugrundaky oýunlarynyň pidaty bolundygyny belliýäpdiler. Çeşmelerimizň ýene biri bolsa, häkimetleriniň aşawaty geçirilen Aziýadanyň öň ýanında maliye maliýe getmezçiligi bilen ve ýel bolundygyny we şol täwäpli ýaş biznesmenleriň emlärini gözdikendigini beripdi. Türkmenistan 2017-nji ýylyň sentýabrynda Aşgabatda geçirilen ýapyk binalarda we söwüş sunaty oyunca 5-nji Aziýa oýunlaryna gabatlap gurulan desgalara 7 milliard dollar haşlapdy. 2018-nji ýylyň iýununda Birleşen Milletler Guramasyň eden etdilikli tutsak edilmeler boýunça işçi topary Türkmenistanda gülünç bolmakda guman edilen 18 adamyň eden etdilikli tutsak edilip, türme tutsaklygyna hökm edilendig barada netije çykardy.